mal ýaşy. Adam olup adam kadrını bilmeyen onun yine otlap yürün mal ýaşy. Sözlü gönlü söz manasyny bilmeyen onun yine sözlemeyen lal ýaşy. Hudaýym saklasın şerden gakardan. Minnetli aş azı olur zehirden. Ey yaranlar bir bazarsız şehirden onun kibir gulap yatan çöl ýaşy. Her kimin özüne müsürdür sayi, yadından çıkmayır bayramı toyu, zan sağlığın bolmaz hiç deni tayi, ağşam yatıp ertir şükrün kıl ýaşy. Bir bewefa ýara gülüp bakandan, şirin zani aşu odana yakandan, yat ýyllarda musafirlik çekenden, ursa sökse, horlasa da iyil ýaşy. Magtym uly, sözde ul sen her wagtdan. Bu dünya tutturmaz şeýrikdir diýipden, aňyrsy gelmeýän gury bat gepden, ondan kibir şula bütün ýel ýaşy.